Dost diýäniň iki no bolýar. Birisi menfaat talep dost, o birisi salih bolan bir dost. Menfaat talep dost sen bilen öz peýdasy üçin dost bolýar. Öňe bir nef'i ýetsin diýip sen bilen dost bolýar. Amma salih dost Hudaý üçin sen bilen dost bolýar. Sen bilen dost bolýar, näme diýip rezaýaty Hudaýyň üçin sen bilen dost bolýar. Menfaat talep dost özü üçin, öz peýdasy üçin dost bolýar. Menfaat talep dost senden şoňa peýda etmejek bolsa, sen terk edip gitýändir. Amma salih dost sen baý bol, çe garyp bol, çe ak bol, çe gara bol, hemişe sen bilendir. Taň başyna bir musibet gelýärmi, bir kynçylyga düşýärmi, arkaňda salih dost durýandyr. Amma menfaat talep dost arkaň boşadyp gaçyp gitýändir. Nagadar ha barjamly baý adamlar bir tank besliye düşen wagtlary nagadar ha dostlar şolar terk edip gitýär. Özüňiz eşitýändirsiňiz we görýändirsiňiz, şo terk etýän dostlar menfaat talep dostdurlar. Çyn dost der tamamy şaraýat senin arkaňda durýandyr.